Hany otlaň maşynlary. Okey okey. Hamaşyn al. Ugra. Dostlar oýun oýun ýerinde pult görýäňizmi? Bärdenem polny transformer. Tezedip gitýäň munda. Bu häzir kliýentimize gitýär we bärde serediň ine KTS 17 07 ine şuň ýaly kolonkamyzam kliýentimize gitýär. Nesip bolsa häzir muny açyp barlarys. Görkezerin nähili kolonka. Dawayte. Hey, näme etýär bu? Begenýär budam. Begenýär. Dowam edeli. Ýene şuň ýaly iki sany bärde, ýene üsti we açalyň hany. Power on. Bluetooth mode. Oha! Görýäňizmi? Ine, ine. Indi muny telefona baglaýar. Sesini görýäňiz, gaty gowy ýagdaýda çykýar we bärde görýäňiz özüniň bir e, mikrofony çykýar. Şuň ýaly bir sany mikrofony we şuň ýaly şunurly mikrofon çykýar ine. Ullakan puldy çykýar özüniň. Ine. Şuň ýaly zatlar çykýar muň içinden. Bular maşynymyzam kliendiň özi isledi çagasyna. Indi bu kolonkamyzy maşynymyzy eýesine ugratýas Oktýabrska. Şuň ýaly kolonkalar we maşynlar gerek bolsa dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys öýüňize çenli eltip berýändiris dostlar. Janyňyz sag bolsun aşakdadyr nomerimiz ýa-da profildedir. Janyňyz sag bolsun.